Sen ne çay uyan? Otur. Var ya onda sen otur da uyanmaz. İçi taşı. Heşlayam tekrarları. Men kaçan başlardım? 50 verecek. Assalamu alaikum doğanlar, kardeşler. Şu videonu benim görüp biraz yüreğime ağrıdı. Kim şu gelinceğini tanıyan olsa, aydan tanıyan olsa aydın. Elimizden kömek ederiz. Normal işe alacak ya bolmasa Rossiya qayıtıp bilecek. Nomra bağ olsa gelinceğin ya da tanıyan olsanız hökman suratda men bilen habarlaşıp bilin, gayrat edin. Köp oğlanlar şunyalık bize haramlardan biri video turda şu men pikirimçe bunu ejesi doğurmanı bilýän ya doğulup taşlap ya da şunyalık bir zatlar bolmaly ya normal adam var bir prikol tutup video ýatmaz o düşänmi kellesi aňa düşünjesi biz şunyalık oğlan bolmaly 0707 sen kimem bolsaň mara birinji eden şu videonu duyduruş bilen aýdýana 707 sahypaňa girip gördüm. Özüň bir Toyota Corolla sürýän, özüň bir prostoja adam. Şäňmi? Özüň ýalyk prosto adamda näme üçin o genejäň üstünden gülýär ýa? Ejeň ýokmy sen? Ya sen eneň ýokmy? Aýtsana şonu, ya gyýzy ogluň ýokmy? Bolup berşiň näme? Ullokan oglan özüň. Bolup berşiň näme? Şu videonu hökümet idarlar görýän bolsa, on mähsutka şunýaly haramladalar basmaly o köçeden geçen o ýalňyş 5 ýalňyş köçeden geçdi şunýalyklary straf atýan. Şunýaly haramladalar basma on mähsutka. Ejesi ýoksular düşäňmi onuň birazajyk otursun içerde on mähsutka. Görer ýa-da nämedigini. Şunýalyklara aýrmaly ýollar düşäňmi bolgusydy. Sahypasyna gedim Krasnovodda diýinjarlyk keyip etdik, plan etdik. Canın gen ýa-da şunýaly akylsyz köp bilen şwara hiç sada goşulasyn ýöne şunýaly zady görüp bara gaty ýüregiň agry. Şoň üçin olanlar we şunu görýän videony gyýjagaçlar, gennejeler, eneler, mamalar hem ýaňydan ötünç dileýän şunýalyk samsyklaryň bardygyna. Şäňmi? Şu gelin şu genneje ýa şu daýda tapyp kömek edelim şuňa. Menden näme kömek gerek bolsa men ederim. İş vermeli, o ýerde kwartira çalyşyp bermeli. Bir da tapyp beriň maňa şu genejän. Men elimden gelen kömek eder. Ýa-ni şu edýdem, 0707 ýani oňa da bir baryp araňyzda narmanca düşürüp berýän olanmadyr aro. Bir türkmen akly şapbadyny berip goýarym şoňa. Ondan soň düşünür belki de. Näli 50 manat berjek, 30 manat berjek. Canım men ýa-da düşäňmi? Elican, birce oturda pikir edinli, sen ejeň şonýalyk maşyny ýugan bolsa, şäňmi? Gelbem sen ejeňden şonýalyk bir kol tutup bize çekseler, näli bolar? Birazjyk bir 5 minut goýdum pikir edip gör şonu. Onuň ýüregiň agyr degermi, degermezmi? Ondan soň düşünersiň şonýa bize çekmelimi, çekmelimi? Hormatly doganlarymyz, hormatly enelerimiz, atalarymyz. Ýene birden bagşlarsyňyz şonýalyk men şol oglanyň adyny utanyp ötünç dilen ýani, ya bizde arasynda şunýasy akylsyz oglanlar bada. İnşallah ýa-ni genejäňem elimizden gelen kömek ederiz. Janyňyz sag bolsun, görjüňiz o bolsun. Köp oglanlaram ýa-ni bu videony kesip aldym da, ol bäde oglanlar olaram edide garşy video atdyrlar, beýtmäň, zat etmäň diýip. Bu olanlar winawat däldir o şu ol bu olan diýmän-de biraz kesip aldym şu taýdan. Olarda gördüm şu videony. Düşünýänsiňiz bu medýa. İnşallah hemmemiz birlikde bolalım. Belki şu video başga bir ýerinde sapak bolar. Sebäbi biri hype etmek üçin video çekýärler meselem şuma dädir. Gidip oňsundan bir kol tutýarlar, oňsundan bir kol tutýarlar. Näme gerek o şu atlar? Meň pikirimçe şunýalyk bolgusyz iş edeňizden bir sowaply iş edeň düşäňizmi? Ramadan aýynda sowaply iş etseňiz, şonu gowalar Ramadan. Janyňyz sag bolsun, görjüňiz gowy bolsun.
Ene talamlaryňyz jany sag bolsun. Ýetip gelen bayramlaryňyz kutly bolsun.